Salam hormatly tamaşaçylar. Saylanan habarlar gepleşigimiziň ýene bir sany siziň bilen. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 18-nji aprelina sanyna Türkmenistan aviakompaniýasy Moskwa uğurlu gatnawlaryny artdyrýar. Türkmenistanyň Azerbaýjana syýahatçy hakymy Türkiýanyň gaz merkezinden tebii gaz satyn almagy gyzyklanma bildirilýär. Tebii gazyň ýene bir akymy alynýaly habarlary ýetirýäris. Türkmenistan aviakompaniyasi Moskwa uğurlu gatnawlaryny artdyrýar. Türkmenistan aviakompaniyasi Moskwa uğuru boýunça amal aşyrýan ýolajy uçar gatnawlarynyň sanyny artdyrýar. Kompaniýa aprel aýynyň ahyryna bu uğur boýunça gatnaw sany 3-den 4-e ýetirler. Mundan beýle Türkmenistan aviakompaniyasi Moskwa uğuru boýunça amal aşyrýan ýolajy uçar gatnawlary herketdeniň sişenbe, çarşenbe, Anna we şenbe günleri ýerine ýetirer. Mundan öňe bu aviakompaniýanyň bu uğurdaky gatnawlary sişenbe, çarşenbe we anna günleri amal aşyrylýardy. Türkmenistan aviakompaniyasi Aşgabatdan Russiýanyň paýtagty Moskwa şäheriniň Domodedowo howa mendiline uçar gatnawlaryny ýerine ýetirýär. Mälim bolşýaly halkara uçar gatnawlarynyň geografiýasyny kim-kimden giňeltýän Türkmenistan aviakompaniyasi Aşgabatdan Dubay, Pekin, Teze, Frankfurt, Stambul, Kazan we Moskwa şäherlerine adaty ýolajy uçar gatnawlaryny ýerine ýetirýär. Türkmenistanyň Azerbaýjana syýahatçy hakymy Şu ýylyň mart aýyna Türkmenistanyň 1900 syýahatçy Azerbaýjana bardy. Bu arada Azerbaýjanyň syýahatçylyk boýunça döwlet agentligi habar berýär. Bu ürküjü geçen ýylyň değişli aý bilen deňeşdirilenine 3,13 esse köpdür. Geçen ýylyň mart aýyna 563 adam syýahat edipdir. Agentligiň maglumatyna görä, Türkmenistan Azerbaýjany 2023-nji ýylyň mart aýyna syýahat eden raýatlaryň ýurtlarynyň sanyny 15 ýurduň arasynda orun aldy. Umuman mart aýyna Azerbaýjana 136 000-den gowrak daşary ýurtly bar. Olaryň sany geçen ýyl bilen deňeşdirilenine 42 götürüm köpdür. 2022-nji ýylda Azerbaýjana 11 000-den gowrak Türkmenistanyň raýaty syýahat etdi. Bu uğurda hem oňyň ösüş tepkini gazanyldy. Türkiýanyň gaz merkezinden tebii gaz satyn almagy gyzyklanma bildirilýär. Türkiýede döredilmek gözüňe tutulýan tebii gaz merkezinden energiýa serişdirilerini satyn almagy Ýewropa ýurtlary gyzyklanma bildirýär. Bu arada Türkiýanyň energetika we tebii serişdiriler ministri Fatih Dönmez habar berdi. Onun bellemegine göre Türkiye Respublikasyny Ýewropa Sewitine tebii gaza gyzyklanma bildirýän döwletler bilen gepleşikler geçirýär. Türkiýanyň bu uğurdaky teklifini ilkinjileriň hataryna Bolgariýa gollady. Bu ýurt bilen lalaşyk kazanylyp tebii gazyň iýermegi ýola goýuldy. Demirgazyk Makedoniýa bilen gepleşikler geçirilýär. Rumeniýa bilen gepleşiklerde oňy netijeler gazanyldy. Türk ministri Wengriýa, Serbiýa, Bosniýa we Hersegovina ýaly ýurtlaryň hem gyzyklanma bildirýänligini ma'lum etdi. Türkiýe her ýyl hem turga geçirjiler hemde suwuklandyrylan görnüşde 100 milliard kub metr tebii gaz kabul etdi. Şonuň 55-60 milliard kub metri ýurduň öz içerki sarp edijilerine iýerilýär. Galan 40 milliardyny arkaýyn Ýewropa ýurtlaryna satmak bolýar. Tebii gazyň ýene bir akymy alyndy. Türkmenistан döwlet konserniniň gazçylary Mara vilayatynyň çägine ýerleşýän şerepli, kelleli, Garawyl gaz ýataklaryna guýulary burowlamak işlerini ýokary depkinine alyp barýarlar. Burowlaýjylaryň täzelikde şerepli gaz ýatagynyň ikinji belgili ulanyş baha beriş guýusynyň fenagat taýdan ähmiýetli gaz akymyny aldylar. Türkmenistан burowlaýyş müdirliginiň burowlaýjylary şerepli gaz ýatagynyň bu guýusyny gaýratly hem tutan ýerle däkme çekip, burowlaýyş işlerini 2333 metr çuňluga ýetirdiler. Olar özlerini döwletimiz tarapyndan berilýän bir meşhur kömek golawlar hemde burowlanmakda toplan baý tejribeler arkaly 2297-2291 metr aralykdan fenagat taýdan ähmiýetli tebii gaz akymyny almagy başardylar. Hünärmenleriň hasaplamalarına göre gaz goýusy her gece gündüzi 628 000 kub metr tebii gaz berýär. Alynan tebii gazyň düzüminiň kokurt wodorodsyz arasy bolmagy bu ýatagyň önüminiň iň esasy aýratynlygydyr. Gazçylar häzir vilayatyň çägindäki kelleli Garawyl gaz kenlerine de guýulary burowlamak işlerine giň gerim berýärler.
Hormatly tomoşaçylar, şeýle hem gadar gejesi münasibetli meden çäreler geçirli. Türkmenistan Aziýa Ösüşwankynyň syny ulgamyna goşular. Aýdymçy Lady Gaga Aktamda işler. Arkada topary ilkinji duşuny geçirer ýaly habarlary atawatyn-turkmenistan.com internet saýtyndan okap bilersiňiz. Mehriban tomoşaçylar, bugünkü sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşiklerimiziň indiki sanlaryny didarlaşýança hoş sag bolun.